Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginden mara uğradylan ýörüýte komissiýa Bayramaly etrawynyň polisiýa edarasynda we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ýerli bölüminde barlaglary geçirýär. Geçen ay bir adamyň öldürilmegi we bu işiň üstüni ýapmaga ýardam edenleri anyklamak boýunça geçirilýän bu derňewleriň çäginde etrawyň Milli Howpsuzlyk gullugynyň birnäçe işgäri işinden boşadyldy. Mundan birnäçe gün ozal bu barlyk komissiýasy Bayramaly etrawyna gelip ýerli polisiýa edarasynyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli bölüminiň işgärlerini soragy çekip başlady. Resmi taýdan maglumat berilmeýän bu derňewler polisiýa we howpsuzlyk işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, geçen ay bir adamyň öldürilmegi we muny amala aşyran adamyň jezalandyrylman bu işiň üstüniň gizlin ýapylmagy bilen baglanyşykly. Geçen aýyň ortalarynda 25-30 ýaşlarynaky bir oglan pyçaklanyp öldürildi. Bu işi ýapmak üçin jenaýat eden adamyň howsarlaryndan 500 000 Amerikan dollaryna golay pul soralýar we şondan soň bu işin ýapyljakdygy barada wada berilýär. Jenaýatçy baý adamyň çagasy bolan üçin ýokardaky agdalan pul gerekli adama eltilip berilýär we bu iş bolmadyk ýaly ýapylýar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Bayramaly polisiýa işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýöne onuň sözlerine görä bu wakadan soňra ölen adamyň howsarlary Aşgabatdaky baş prokuratura arz etdiler. Bu ardanyň netijesinde etrawy Aşgabatdan ýörüýte komissiýa iberilýär we bu işiň üstüni ýapmaga kömek eden polisiýa hemde howpsuzlyk işgärlerini anyklamak boýunça derňew işleri geçirilýär. Derňewler başlanandan soň bu işi ýapmaga gatnaşandygy aýdylýan howpsuzlyk işgärleriniň ençemesi eýýäm işinden boşadyldy. Biziň ýurdumyzda para bilen hatda ölüm jezasyny hem ýapyp bolýar. Bu bolsa puluň bolmasa adalatyň ýokdugyny, köp meselede adalatsyz çözüt bolýandygyny aňladýar diýip Bayramaly polisiýa işgäri aýtdy. Bayramalda alınıp barlayan derňewleri işinden boşadylan howpsuzlyk işgärleriniň soňky ykbaly, öldürilen adamyň ady baradaky jikmejiklikler häzirlikçe nämälim bolmagyna galýar. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Mary Velayet we Bayramaly etrap häkimliklerinden, polisiýa edaralaryndan hemde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli bölüminden kommentari alyp bilmedi. Bu barada Türkmenistanyň İçeri işler ministrligi bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat almak boýunça edilen synanşyklar hem netije bermedi. Şeýlede barlyk komissiýasynyň agdalarynyň wezipelerini anyklamak hem başartmady. Belläp geçsek Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun käbir edara kärhanalarynda derňew işleriniň geçirilýändigi barada şu aýyň ortalarynda hem habar beripdiler. Şonu Lewap elaýatynyň käbir edara kärhanalarynda we önümçilik zawodlarynda geçirilen derňewleriň çäginde düzgün bozmalaryň ýüze çykarlandygy, ençeme ýol başçynyň şol sanda howpsuzlyk gulluklarynın wekilleriniň tutsaw edilendigi ma'lum boldy. Türkmenistanda para alandygy we iş ketilendigi aýdylýan jenaýat etmekde aýplanan hemde eden işini aglap towa edýän öňki emeldarlar wagtal ýurdun telewizionyasynda görkezilýär. Muňa garamazdan resmi media ýurtda amala aşyrylýan jenaýatlar, para almak hadisalarynyň anyk haçan we nirede bolandygy, derňewleriň we sud seljerşikleriniň haçan we nirede geçirilendigi barada habar bermeýär. Yerli synçylaryň we türkmenstanlaryň ençemesi hökümet maslahatlarynda korrupsiýa garşy görüş barada durulup geçilse-de aýdylanlaryň iş ýüzünde amal edilmeýändigine, şol sebäpli bu mesele boýunça üýtgeýän zadyň ýokdugyny aýdýarlar. Şeýle dolar Türkmenistanda para almak we bermek tejribesiniň, ýagny korrupsiýanyň çağılar bagyndan ýokary kujaýlaryna, ketelhanalardan türmelere, harby gullukdan maýyplyk derejesini tasdiklatmak üçin durmuşyň dürli pudoklarynda giňden ýaýrandygyny hem belleýärler. Türkmenistan halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlarynyň hatarynda agdalýar. Transparency International guramasynyň korrupsiýa boýunça geçen ýyl ýaýradan hasabatynda Türkmenistan Günnäwri Ýewropa we Merkezi Aziýa regionunda iň ýyzdaky ornunda ýerleşdirildi. Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji noýabrda Balkan sewtine sapar edip Balkanabadda gurulan täze mescidiň açylyşyna gatnaşdy. Türkmen Döwlet Habar Gullugy prezidentiň mescide täze awtolow sowgat berip, öz galam hakyndan sadaka berenligini, milli däpleriň köpürak wagt edilmegini tawsyranlygyny habar berýär. Emma habarda täze awtolowyň haýyt hasapdan sowgat berilenligi, mescidiň gurulşynyň bahasy anyklaşdyrylmaýar.
Yerli guruluşçular tarapyndan gurulan 2 gatly binada bir wada 3000 adamy namaz okumagy şert töredildi. Mescidin timar işlerine mermer, granit, ağacın gymmat görnüşleri ulanırly diýip habarda edilýär. Şeýle-de nesir mescidin minaralarynyň her biriniň boyunyň 63 metri, gümmözniň beýikliginiň 40 metri deňdigini, onuň apdalyna 1500 orunluk sadaka jaýynyň, 50 orunluk mehmanhananyň we awtodurulganyň göz öňünde tutulanlygyny belliýär. Döwlet başçylygyny alkyşlamaga bagyşlanan nowatdaky dawara Türkmenistanyň din adatlygy boýunça boyun alan halkara borçlaryny ýerine ýetirmegine edilýän çağırışlaryň has ýygymlaşan wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda başlanan mescit guruluşlary soňky ýyllarda ýurtda dören ykdysat çökünlüğün barha çoňlaşýan şertlerini täzeden alınıp göterildi we kynçylar bu ýagdaýa Berdimuhammedowyň halk arasynda peselen awraýynyň dini wagt nesihatlar bilen dikeldiljek bolmagy hökmüne garaýarlar. Masal üçin 2009-njy ýylda marda ulanmaga berilen mescide Gurbanuly Hacı Mescid diýen ad takyldy we ol soň 2015-nji ýylda daşowuzdy. 2018-nji ýylda Aşgabatda. Şu ýyl Lewapda açylan mescidlerde prezidentiň şahsiýetini yalan öwgüler bilen mukaddesleşdirmek synanşygynyň görüllüsini görkezdi diýip synçylar aýdýar. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çoňlaşmagy bilen türkmen häkimetleri din wekillerini dowamly azyk gytçylygy barada çykýan habarlary inkar etmek, ilatyň bol elini ýaşaýanlygyny anandyrmak wagtlaryna, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryna ananmazlyga çağırmakda hem ulanýarlar we bu tejribe soňra ýurtda ýok diýilen pandemiýanyň öňüne almak üçin dakynmaly ýüz maskalarynyň ähmiýetini düşündirmekde hem peýdal tapyldy. Türkmenistan din adatlygy boýunça aýratyn alady döredýän ýurtlaryň biri bolmagyna garamazdan döwletiň wahhabist bolmakda guman edilýänleri zor bilen ara geçirmek, raýatlaryň sakkalyny zor bilen syrmak ýaly wajdan adatlygyny ters gelýän zoňtor hereketleri barada adatlygyny çap eden maglumatlaryna hiç bir düşündiriş bermeýär. Ýöne bellemeleri 2017-nji ýylda Balkan welaýatynyň käbir imamlary Tewitdäki madar daşlarynyň ýüzündäki suratlara garşy görüşip olary aýyrtmak ýa şekillen arasalamak kampaniýasyna başlanyna adatlygyň beren maglumatlary yerli imamlaryň vandalizm, ýakynçylyk niýetleriniň başa barmalygyna alyp geldi. Oslo'da dini habarlar çap edýän Forum 18 habar gurulunyň redaktory Felix Körli'niň pikirçe türkmen häkimetleri dini Yehova şaýatlaryny we beýleki dini arlyklarda eýsem döwlet gözegçiliginden daşarda öz dini nanjyna uýmaga çalışýan musulmanlar hem bir gözegçilikde saklap ilgiderli ýanaýarlar. Bu pikiri adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli dinler hem tasdiklady we döwlet uçuruna haz ziyaratlaryny gurnap häkimetleriň saýlany adamlarynyň Mekke Medine iýberilmeginiň öz ananjyna hakyky hormat goýan dinlerlaryň göwnüne yaramaýanlygyny, ýöne olaryň din ýaýran repressiýa sebäpli pikirini özüne saklaýanlygyny aýtdy. Berdimuhammedow Balkanly dinarlar bilen eden gurulmagyny İslam dininiň adamlary halallyk, insanperwerlik, pek yüreklilik ruhuny terbiýelemekde, ýagşylyga çağırmakda ul ähmiýetiniň bardygyny belledi. Emma türkmen hökümetiniň tanqyçylary ýurtdaky agyr işsizlik şertlerine urulýan we ykdysatda aýdan gümürtük kasaplanýan desgalaryň gurulşynyň arkasynda uly meçörlerdäki ogurlugyň gizlenýänligini öňe sürýärler. Marynyň häkimetleri suw joşmasyndan diýan çeken Niçko owasynyň ýaşaýjylaryna kömek etmek üçin diýip yerli telekeçilerden pul ýygnady. Ýöne resmiler Niçkanyň ýaşaýjylaryna gyş aýlarynda kadaly ýaşamaga şertleri bolmadyk 4 sany köne konteyner uğratdylar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 25-nji noýabrda Mary welaýatyndan habar berdi. Soňky günlerde Marynyň Bayramaly we Türkmenhala etraplarynyň häkimetleri habarçymyzyň tasdiklamagyna görä yerli
kiçi telekeçlerin her birinden 600 000 manat we uly önüm öndürýän telekeçlerden 3.000-4.000 manat pul toplap aldy. Etrap resmileri bu pulun sadaka hökmünde ýygnalýandygyny we oňa Niçko obasynyň ýaşaýjylaryna ýaşamak üçin wagon konteyner satyn alınıp uğradyljakdygyny aýtdylar diýip Bayramaly telekeçleriň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ýatlasak 14-nji iýunda Azatlygyň Mary welaýatyna habarçysy Garawum kanalynyň joşandygyny we Türkmenhala etrafynda ýerleşýän Zähmet Daýhan birleşigine degişli Niçko obasynda 60-a golay hojalygyň ýaşaýyş jaýyny suw basyp bir topar zaýatçylyga sebäp bolandygyny habar beripdi. Şondan soň Azatlygyň habarçylary aradan ençeme aýyň geçip sowuk güz günleriniň ýetip gelendigine garamazdan Türkmen häkimetleri tarapyndan Niçko obasynyň ýaşaýjylaryna hiç ýyly kömek edilmeýändigini ençeme gezek habar berdiler. Habarçy telekeçilerden pul ýygnalandan soň Niçko obasyna 4 sany köne konteyneriň eltilendigine, ýöne olaryň hemişelik ýaşamak üçin däldi, guruluşyk firmalarynyň işgärleri üçin niýetlenen konteynerlerdigini aýtdy. Onuň sözlerine görä her konteynere 2 hojalyk ýerleşdirýärler. Onuň girelgesi ortadan açylyp 2 tarapa bölünen girelgäniň ullugy 1,5 metre barabar. Onuň her tarapynda bir otaw bolup, olaryň uzynlygy 3 metre, ýyny 2,5 metre deň. Her otawda 2 gatly 2 sany demirden ýasalan krawat bar. Bir otawda 4 adam ýatarýaly edipdirler. Her otawa bir sany plastik penjere oturdulypdyr. Käbirinde şol hem ýok. Konteyneriň poluna köne linoleum düşölüpdir. Ondan hazyldap şemal geçýär. Konteyneriň içi buz ýaly sowuk. Onda gyş üçin hiç ýyly şert ýok, peç ýok, tok ýok. Çağalar bu ýerde ýatyrar ýaly däl diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Niçkanyň bir ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä konteynerler alyp baran resmiler bulardan ýene 7 sanasynyň getiriljekdigini aýdyp, ondaky kemçilikleri ýaşaýjylaryň özleriniň awatlamalydygyny hem belläpdirler. Biz ilk wada beğendik, emma konteynerleri getirip düşürenlerinde olary görüp gaty gynandyk. Bize muny berenlerinden bermänleri gowy. Sebäbi indi hökümet bize ýaşamaga şertiň döredilendigini aýdar. Ýöne hakykatda onda ýaşar ýaly däl. Konteynerlere hiç kim girip yerleşmedi. Biz gyş geçýänçä goňşularymyzda ýaşamagy dowam etdirers diýip jaý suw joşmasynda weýran bolan ýaşaýjy belledi. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Mary welaýat, Bayramaly we Türkmenhala etrap häkimlikleri bilen habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ençeme sebitine sil suwlary geldi. Munyň netijesinde müňlerçe ýaşaýyş jaýyny we durmuş maksatly deshalary zeper etip müňlerçe adam maddi ziýan çekdi. Muňa garamazdan Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii hadisalar, adam we maddi ýetkiler hakynda adatça dymyp bu barada maglumat bermeýärler. Maglumat üçin aýtsak, mundan ozal Türkmen häkimetleri apreliň ahirinde ýurdun gündor sebitlerinde turan harasadyň ýygyany telekeçlerden Lebap we Mary welaýatyndaky dikeldiş işler üçin hem haýyr sahabat talap edipdi.